Türkmen ogly bolup dünýä geldim men. Inandım şoňa, inni güllüm men. İl yanan yerine yanıp sollum men. Tütäp yanıp duran Türkmen ogly men. Arkamda ilim var, arka dağımdır. Elimde pilim var, akıldarımdır. Damarımda kanım var, sehrem yarımdır. Tütäp yanıp duran Türkmen ogly men. Türkmen diýmek, Türk iman diýmeklik. Haramdan daş durup halal iýmeklik. Sada bolup sadalykda gitmeklik. İmana guwanyan Türkmen ogly men. İl üçin yansam, din üçin ölsem. İlimiň parahat ýaşaýşyny görsem. Yetimle hoş edip oynaşıp gülsem hak ömrüne razi Türkmen ogly men. At kazanan koç yigidin evvel bedev atı yerek. Gelene karşı çıkmağa bakşı mehabbeti yerek. Mert gerek cefa çekmege, at gerek dere sökmege. Sufra yayıp nan dökmege, gevunluk hemmeti gerek. Mahtumul bir gedaydır, barçasını saklan hudaydır. Eger meskin, eger baydır, gelene hizmeti gerek.